Hayırlı günler. Ben bugün kıskaca video yazdıram dep oyladım. Endi менә şu iki soruga cevap beresim kile. Birincisi ne için farmasi kompaniyasına, ikincisi ne için benim komandaga degen. Bilgeningizçe siteve kompaniyalar bek köp hazır. Beyongurdan soň çykkan gün bir şekilde üsüp gelen turalar. Men diýigine ýok eken ana, men bugün şoke bular korоче. Şoňa görä mene ne üçin imенно farmasi kompaniýasyny saýlarga aýtam men sizge. Çünki farmasi kompaniýasy produksiýasy Türkiýede ýetişdirilýär. Bik syfatly, лечебный, даже массажный гелләре, доктор Туна линиясы прям супер яхшы линия дип уйлыйм мин аларны. Конкретно нинди сорауларга булса язсагыз үземә җавап бирәмен. Бәяләре кыйбат түгел дип әйтер идем. Чөнки хәзер менә бу чагыштырмача средний бәя. 300 demez idim ben ala, конечно, bu hazır bitinde evimle arifleyimlerden koruyum alarның produksiyaların. Alar bek 300 alıp gitkenler. Çünkü alarga spor sesegendir dep uyluyum men. Bizning kompaniya u kaçtan gelinen köp оборотта, bek köp оборотта yürüy. Şoňa görä bek ýaxşy syfatly produksiýaga her wagtda beýe kıybat buldu. Ne için benim komandaga degan sorowga jogap berejekmin. Endi bulay diýerek. Men äli özümden başlap kileşi, özüre öýrenişigine dip etimiz sanaly. Şoňa görä de birgelep öýrenirmiz. Men sizge bir niçikdägen beýlenmeýäşekmin. Aýtagyz, mena şunuň hatlyk tovar kerek, munyň hatly tovar alarga kerek. Özüňizge nerse kerek, özüňiz nerse kerek diп uýlaýsyz, şunday tovar alarsyz. Пожалуйста, men birinçi sözde etmeýäşekmin. Hatda gaýsy bir bilen nastavniklarna onlar prямо конкретно beýlenirler bu tema boýunça. Egerde indi komanda jyýyp üsäbez diп uýlasagyz, пожалуйста, okular, şunday ýaxşy okular bar, mena häzir tagyn başlanacak. Rahim ettigiz keregiz, bizning stoящий direktor alıp baraşak mena. Men kalsa bir siteboyda da şunun hatlyk şeýlep gopdurup öýretilýär ýok diп bilem men any. Goýadyr bardyr da ol, bilmem. Men nastavniklarga tory kelgen bolmady. Mağarşyda işlep garaganym boldy. Lakin bek ýaxşy prямо anlatyp videosyny düşürüp, hamanda sorawlaryny berigiz diп duruşy bizning üstüge duruşy direktorlardan da ýaxşyrak direktorlar ýokdur diп bildim. Şoňa görä Kuruk Müşet bizning kompaniyaga registratsiya uzup rahatlanıp işley alasız. Rahatlanıp produksiya bilen kullana alasız. Bizning häzir ofislar işlep gelen Kazanda уже 4-7 ofisimiz bar. Rayonlarda, Aktanışda, Arşada da açıldığında Kazanda 4 diп etdim bit endime. Özübizning ýakyn tireler bolsa, пожалуйста, men sizge gaýdyp bereşekmin. Birnindi problemasy ýok, dostavka boýunça почти ýok diп etsesim kileýindi. Gaýsy bir rayonlar bar, конечно, siz rayondan eken azrakgina awırlyklar baranda, anda dagym Pyaterочка bilen Pyaterочка aşa alarga bola, связнойлар arkaly da alarga bola. Barlyk bulgan sorawlaryňyzga da jogap berermin. Şaltyratygyz, ýazygyz. Rahim ettigiz farmasi dünyasına.